Esselamu Aleyküm. Kardeşler, doğanlar, kalan Müslümanlar. Bugün nasip olsa inşallah mübarek Ramazan ayının 27 Ramazan 1445 ve 6. April 2024 yıl. Allah Subhanahu ve Teala tutan oralarımızı kabul eylesin inşallah. Ediyen dilek dualarımızı kabul eylesin. Tawlarımızı kabul eylesin, günahlarımızı bağışlasın, bilip bilmeyen eden yanlışlıklarımızı, hatalarımızı özü affetsin. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ey ibadallah diyen, ey benim kullarım deyip bildiğin ya, bütün insanlığı akıllanın, özünüze gelin, vazifenizi yadınıza salın ki bu dünyada öleceksiniz ve benim huzuruma getirileceksiniz deyip bize Kur'an-ı Kerim'de övüt nasihat veriyor. Huzur Allah Teala huzuruna çıkacağımız haktır ve yine de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hem buyuruyor bir hadis-i şeriflerini ondan sonra gurun veriyor. Bir vakt gelir sizin başınıza dürlü yol başçılar sultanlar olur diye şoların arasında şu vakti şoların şeriata layık gelmeyen işlerini görseniz onlara karşı hakikati aytmaktan çekinme, hakikat aydan, hakiki musulmandır. Şol özünü halas edendir deyip buyuruyor. Eger gürlemedikler onun tarafından çalıp onu goldanlar bolsa olar hem yitirenlerdir deyip buyuruyor. Ve sonra yine de sorulya ya Resulallah onda biz onlara karşı vuruşalım mı deyip sorulanma yok diye. Eger de olar aranızda namaz kılyan bolsalar ya da olar aranızda namaz kılyançılar olar bilen vuruşmaň diye. Ve bugün günde biz halk olup göz yetirmeli, bizim aramızda namaz kılyanına veya da kılmayana ve yine de yetikilyen mübarek Ramazan bayramı hem kutlu mübarek olsun. Ehli ümmeti Muhammed için esasen hem bizim yurdumuz için zalimden, dünya yüzünden zalimden din makkunun bir başlangıcı olsun inşallah hayırlısı bilen sehabe mübarek Ramazan ayında şu barangalık zada göz yetirdik. Ağız bekleyiz. Uzaklığı nüsat yemeyäs, içmeyäs. Näme üçin? Sebäbi Allahyň buyrugy we aglaşar sagaty gelen wagty hemmemiz dil düýşen ýaly ezany garaşýas. Allah Taalaň buyrugy da akşam namazy okalaram, gün bataram, iýin için gullarym diýip buyurýar. Biz şo buyrugy ýerine ýetirýäs we şonda biz göz ýetirmeli ki Allahu Teala müslümanlara, ümmeti Muhammed'e belki şans berýändir, belki wagt berýändir we bu mübarek Kadir Gecesi'nde bugün Kadir Gecesi diýip geçýär ki bizim başhavada bugün fecir sagaty girdi, agzaçar başlady ve yine de adet boluşy ýalyk Kadir suresinden başlaýas nasip bolsa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun fi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin. Salamun hiye hatta metla'il fecr. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen tahqiq biz onu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Sen Kadir Gecesi'nin nämedigini nädip biljek? Kadir Gecesi mün aydan hem hayırlıdır. Ol gecede perişteler ve ruh Cebrail aleyhisselam özlerinin Perverdigarının ruhsaty bilen özlerine tapşyrılan ähli işleri berja etmek üçin yere inerler. Ol gece daň atýança saglyk, salamatlyk bolar. İnşallah Allah Teala bizim dualarımızı kabul edýändir. Her bir ümmeti Muhammed'in adamzadyň kalbyny İslam bolan dilegini kabul edýändir, kabul etjekdir. Çünkü buyurýarym menden dilesin, men dileginizi kabul edeyim diye. Ve bugün ýa-da şo nime üçin ýaly bugün nädip bolsa Enfal suresiniň birinji suratynyň ayatlaryny
ve Tawba suresinin 1-40 ayetlerini okumakçı inşallah edip olsam ve Enfal suresi 75 ayetten ibarettir. 30 bilen 36. ayetleri Mekke'de, başkaları olsa Medine'de inmiştir. Enfal ziyade artmış manasına gelen nefil kelimesinin çok köplüğüdür. İslam dinini korumak için edilen söveçlerde elde edilen sevabı ek hükmünde alınan ganimet malına hem nefil deyipdir. Sürenin 1. ayetinde söveçten elde edilen ganimetlerin Allah ve Resulüne aittiği ifade edilýän için bu süre şu ad verilipdir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yes'alunake anil enfali. Kulil enfali lillahi ve rasuli. Fettekullaha ve aslihu zati beynikum ve etiullaha ve rasulahu in kuntum mu'minin. İnnemel mu'minellezine iza zükirallahu vecilet kulubihim ve iza tuliyet aleyhim ayatuhu zadethum imanen ve ala rabbihim yetevekkelun. Ellezine yukimune's-salate ve mimma razaknahum yunfikun. Ulaike humul mu'minine hakka lehum deracatun inde rabbihim ve mağfiratun ve rızkun kerim. Kema ahraceke rabbuke min beytike bil hakkı ve inne feriqan minel mu'minine le karihun. Yücadiluneke fil hakkı ba'dema tebeyyene keenneme yusaqune ilel mefti ve hum yanzurun. Ve iz ye'idukumullahu ihtet taifeteyni enneha lakum ve tebvedune enne gayre zati şirketi tekunu lakum ve yuridullahu en yuhikkal hakka bi kelimatiki ve yakta dabirel kafirin. Li yuhikkal hakka ve yubdilel batile velev kerihel mücrimun. İz testağisûne rabbekum festecâbe lekum enne mumiddukum bi elfin minel melâiketi murdifin. Ve mâ cealehullahu illa büşrâ ve li tetma'inne bihi kulubukum. Ve men nasri illa min indillah. İnnallâhe azizun hakim. Ey Muhammed! Senden olcaların nahil paylanma hakkında sorarlar. Sen onlara olca paylaşmanın hükmü Allah ve Peygamber'e değişildir. Şonun için eger hakiki mümin bolsanız Allah'dan korkun, birek arasını düzeldin, Allah ve onun ilgisine boyun bolun deyip ayt. Müminler yanlarında Allah yatlığında korkudan yana yürekleri sandırar. Onun ayetleri okulundan olsa imanlar artar ve olardına perverdigarını bil bağlayıp ona dayanırlar. Olar namazı da olup berca edip özlerinin nesip eden emlaklarını hayırlı işlere sarf ederler. Yine hakiki müminler şolardır. Olara özlerinin perverdigarının yanında cennette beyik dereceler, yalkav ve mübarek rızkallar, nimetler vardır. Perverdigarın seni vacip iş sövüş için öyünden çıkaran vakti müminlerin kâbiri buna beğenmeyendiler. Hakikat aydın yüze çıkandan sonra hem olar senin bilen cedel ediyadiler. Olar gözleri görüp durka, hamana özleri ölümün önüne itileyen yağlıdı. Allah iki topardan Mekkelilerin sizin Mekke'deki baylıklarınız yüklenen kerverinden ve Kureyş'in koşunundan birini sizin yenecektiğinizi vaade verenle olardan yaraksız toparın kervenin sizinki bolmağını arzu ettiniz. Hakikatte olsa Allah buyrukları bilen hakkı üstün çıkarmak, şäherlik koşmanın güýjüni ýok edip kapırların kökünü kesmek isleýärdi. Hem de Allah şäherlik koşan ol topar islemese de hak bolan İslam beýgelsin, batıl bolan şäherlik koşmaklyk ýok bolup gitsin diýärdi. Şol wagt siz Perverdigaryňyzdan ýardym isleýärdiňiz. Ol
Men izine gelecek mün perişte bilen dadınıza yetişerin diýipdi. Dileýlerinizi kabul edipdi. Allah muny periştelerin kömegini size bir boşluk bolsun hem-de kalplarınız aram tapsın diýip etdi. Elbette ýardam diňe Allah tarapyndan, çünkü ol gudratly güýçlidir, hikmet eýesidir. İz yugaşşîkumun nu'ase emaneten minhu ve yunezzilu aleyküm mines semâi mâyen liyutahhirakum bihi ve yuzhibe ankum ricze şeytani ve liyerbite ala kulubikum ve yusebbute bihil akdam. İz yuhi rabbike ilel melâiketi enni me'akum fehsebitul lezine amenu سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شقوا الله ورسوله ومن يشق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وإن للكافرين عذاب النار يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يوليهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم وأن الله مخين كيد الكافرين إن تستفتيحوا فقد جاءكم الفتح وإن تختيقوا فهو خير لكم وإن تعادوا عود وإن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كسرت فإن الله مع المؤمنين يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. Düşman gorkusundan gözüňize uyku gelmeýän wagty Allahyň size beren rahatlygy bilen sähelçe irkilmäge mümkinçilik aldyňyz. Sizi tämizlemek, şeytanyň berýän howsalasyny, waswasasyny gidermek, kalplarınıza kuvat vermek hem de sövüş meydanında ayaklarınızın mäkän durmak üçin Allah asmana üstüňize su inderýärdi. Perwerdigariniz periştelere şeýle ilham berýärdi. Men siziň bilendirin. Sizem müminlere anam gaýrat berin. Men kafirlaryň kalplaryna korku salaryn bolun, olary boýunlaryny sowrun, olaryň ähli barmaklaryna urun. Taqiq olar Allah ve onun ilçisine karşı çıktılar. Kim Allah'ın ve ilçisinin karşısına çıksa bilip koysun Allah'ın cezası yokuzdur. Yeri ey kafirler, yeňnişe sezevar bolmagyňyz, Allah'ın size beren bir azabı, häzirlikçe bu cezanın tagymyny dadyp görün. Mundan başga kafirlere dozak azabı hem bardyr. Ey iman getirenler, koşun bolup kafirler bilen yüzbeýüz çakmaşan wagtyňyz, olardan iýiňize öwrülip kaçmagyň. Kim beýle söwüş gününde eger gaýtadan baryp söwüşmek üçin ýa-da başga bir topara goşulmak bilen bagly hereket bolmady halda düşmanyň iýine öwrülip kaçsa, ol Allahyň gazabyna duçar bolar. Onuň barjak ýeri dozakdyr. Bu nähili erbet netijedir. Siz söwüşde olary öz güýçleriňiz bilen öldürmediňiz. Eýsem olary Allah öldürdi. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, topragy zyman mahalyň sen zymmadyň, ony Allah zymdy. Allah muny müminleri ajaýyp bir synagdan geçirmek üçin etdi. Elbette Allah ähli zat eşidýändir, bilýändir. Ne Allah size şeýle kömek etdi. Elbette Allah kafirlerin ähli edenlerini, Kur'an duzaklaryny puja çıkarar. Ey Allah şärik koşanlar! Siz yeňiş isleýärsiňizmi? Ine size gerek bolsa yeňiş. Siz peýgamberi inkar etmekden dälseňiz,
Bu sizin için bähbitli bolar. Eger ýene-de söwüşe başlasaňyz, onda bizem başlarys. Sanyňyz köp hem bolsa, size hiç peýdasy degmez, çünki Allah möminler bilendir. Ey iman getirenler! Allah ve onun ilçisine boyun bolun. Kur'an'ın ve Allah'ın ilçisinin öğütlerini eşitip dursanız ondan yüz övermeyin. Ve la tekunu kellezine kalu semine ve hum la yesma'un. İnne şerret devabi indallahi sümmül bukmullezine la yekulun. Ve lev alimullahu fihim hayran esma ahum ve lev esma'hum letevellev ve hum muridun. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirresuli izde'akum lima yuhyikum ve'lamu ennallâhe yehul beynel mer'i ve kalbihi ve ennehu ileyhi tuhşerun. Vettekû fitneten la tusibenellezine zalemu minkum hassâh ve'lemu ennallâhe şedîdul ikab. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فأواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِن تَتَّقُوا اللَّهَ يَجْعَل لَّكُمْ فُرْقَانًا وَيُكَفِّرْ عَنكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللَّهُ ذو الفضل العظيم. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أو يقتلك أو يخرجك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Boyun bolmak islemän soňlar dinlemeselerken dinleýän ýaly bolup, soň bolsa eşitdik diýenler ýaly bolmaň. Çünki Allahyň nazaryna ýer ýüzündäki jandarlaryň, insanlaryň iň erbedi akıllaryny bulanmaýandyklary üçin kel we lal bolanlardyr. Elbetde Allah olardan belli bir haýryň boljagyny bilsedi, olara eşitdirerdi. Ýöne olar inanmak kuybuny ýitiren soňlar hak sözi eşitseler-de ýene ýüze öwürip giderler. Ey iman getirenler! Allah we onuň ilçisi sizi diriltjek ýa-da ebedi ýaşaşa ýetirjek hakykata çagyryp durkalar, boyun bolun. Bilip koyun, Allah insan bilen onuň kalbynyň arasyna girer ve siz soň onuň huzurunda jemlenersiniz. Fitneden gorkun, sebäbi onuň ziýany diňe zulüm edenlere degmez. Eýsem hemmäňizi weýran eder. Allahyň azabynyň ýowuzlygyny bilip koyun. Pikirlenip görün, bir wagtlar siz bu ýeriň ýüzünde az sanlydyňyz we ejizdiňiz. Hatta insanlaryň sizi horlap, sütüm etjekdiklerinden hem heder edýärdiňiz. Bu ýagdaýda kanyňyz Allah size ýer ýurt nesip etdi. Ýardym berip sizi goldady. Sizin şükür etmeňiz üçin size päkize ve halal zatlar bilen rızkalyňyzy artdyrdy. Ey iman getirenler! Allah ve onuň ilçisine hıyanat etmeň. Bilip durkaňyz özüňize degişli amanatlara hem hıyanat etmeň. Bilip koyun, sizin gazananlygyňyz we pezentleriňiz diňe syýnagdyr. Beýik syýlag bolsa ahiretde Allahyň ýanyndadyr. Ey iman getirenler! Siz Allahdan gorkup haramdan saklansaňyz, Allah size hakykaty ýalandan saýlap biljek paýhys güýjüni berer. Sizin günählerinizi örter, sizi ýalkar. Allah beýik merhemet eýesidir. Bir wagtlar kapyrlar senin elin goluny baglap zindana atalymy ýa-da ýok edilimi ýa-da seni ýurtdan kowalymy diýip ençe duzak gurnatdylar. Olar duzak kursa, gura bersinler. Allah hem olara duzak kurýandyr.
Allah uzak kuryanların iň öktesidir. Ve iza tutla aleyhim ayatuna qalu qad semina lev neşa'u la kulna misle haza in haza illa asatirul evvelin ve iz qalillahumma in kana haza huvel hakka min indike fe emtir aleyna hicareten mines semai evitina bi azabin elim ve ma kana Allahu la li yu'azzibahum ente fihim ve ma kana Allahu mu'azzibahum ve hum yestağfirun ve ma lahum illa yu'azzibahumullahu ve hum yasudduna anil mescidil haram ve ma kan evliyaehu in evliyauhu ilal muttaqin ve lakinne ekserahum la ya'lemun ve ma kana salatuhum indel beyt illa mukayen ve tasdih ve zukul azabe bima kuntum tekfurun innellezine kaferu yunfikuna emvalahum liyesuddu an sebilillah feseyunfikunaha sümme tekunu aleyhim hasraten sümme yughlabun vellezine kaferu illa cehenneme yuhşarun liyemizallahul hadise minet tayyibi ve yec'alel habise ba'dahu ala ba'din فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا فَيَجْعَلَهُ فِي جَهَنَّمَ أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ قُل لِّلَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَنْتَهُوا يُغْفَرْ لَهُم مَّا قَدْ سَلَفَ وَإِن يَعُودُوا فَقَدْ مَضَتْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّىٰ لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ إن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وأن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. Olar bizim ayetlerimiz okulan vakti eşittik. İstesek bizim buna benzeşini oylap taparız. Bu ön ötüp geçen insanların tostan rivayetinden başka da del diyerler. Han bir wagtlar olar, ey Perwerdigarim, eger bu Kur'an senin tarapyndan gelen hak kitap bolsa, häzirin özünde üstümizden, asmandan daş ýagdyr ýa-da bize agyr bir azap berdidiler. Ýöne sen olaryň arasynda kaň Allah olara azap bermez. Eger olar tobat etseler hem-de günahlaryny geçirmek üçin ýalkaw dileseler, onda Allah olara azap bermekçi däldir. Eýsem Allah olary nenen cezalandyrmasyn? Sebäbi olar Mescidi Haramyň, Käbäniň munasip hak eýeleri bolmasalar-da onu ziyaret etmek isleýän möminleri ýzyna gaýtarýarlar. Ol ýere hyzmat etmäge we onu dolandyrmaga munasip bolanlar Allahyny hormatlap, oňa şärik goşmakdan saklanan takwalardyr. Ýöne olaryň aglabasy muny bilmezler. Olaryň Mescidi Haramdaky dilek dowalary bolsa sykylyk atyp el çarpmakdan başga zat däldir. Küpür edýänlerden bolanyz üçin hany azaby dadyp görün. Kapyrlar insanlary Allahyň ýolundan daşlaşdyrmak üçin gazançlaryny sarp edýärdiler. Olar ýene-de sarp ederler. Emma maksatlaryna ýetmän soňlar bu olar üçin ýürek agrysy bolar. Soň hem olar ýeňişe sezewar edilerler. Haky inkar edenler jemlenip dowzaha uğradylar. Allah murdary päkizeden, mümini kapyrdan aýrar. Murdary bir-birleriniň üstüne mindirip, hemmesini bir ýere jemläp, hem-de üýşürip, hemmesini birlikde dowzaha salar, ine ziyan çekerler, şolardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, kapyrlara aýt, eger peýgambere düşmançylykdan ýüz öwürip islama girseler, olaryň öňkeden günahları bagyşlanar. Ýok, eger ýene düşmançylygy baş goşjak bolsalar, onda özleri ýalylarynyň başyna gelen ahwalat olaryň hem depesinden iner. Fitne bütünlüği ýok edilip, din Allah üçin berkarar bolýança olara garşy söwüşin.
Eger fitneden yüz öwürseler, olara degmen Allah olaryň edýänlerini görýändir. Eger kafirler täzeden fitne baş goşsalar, onu bilip goýun, Allah sizin penakäriňizdir. Ol nähili ajaýyp hossardyr, nähili ajaýyp kömekçidir. Sadakallahul azim. O eýzeşäş Enfal suresiniň 40 aýatlarynyň arasynda manisini düşünen bolsak, Allah Taala bendelerini goljujakdygyny, gorajakdygyny, kafirlere garşy gerek bolup periştelerden ibaret ordular goýajakdygyny wada berýär we mesela we duzak guranlaryň iň beýi hem Allah'dır buyurýar. Mesela 30-njy aýaty ýene bir gede ýadlap geçeli. Bir wagtlar kafirler seniň eliň goluň baglap zindana atalymy ýa-da ýok edelimi ýa-da seni ýurtdan kowalymy diýip ençe duzak gurapdylar. Olar duzak gursa gurabersinler. Allah hem olara duzak gurýandyr. Allah duzak gurýanlaryň iň öktesidir. Subhanakallahul azim. Ve ezilleşler nasip bolsa Tawba suresini okuýas. 40-njy aýatlarda. İşte onun içinden Tawba suresi 129 aýatlar. 129 aýatdan ibaretdir. 128 ve 129-njy aýatlar Mekke'de, beýlekleri bolsa Medine'de inendir. 104-njy aýatda Tawba bilen baglanşykly bolan üçin süre hem bu ad berilipdir. Sürenin ondan başga birçok ady bolup iň meşhury beraýydyr. Bu sürenin Enfal suresinin dowamy ýa-da başly-başlyna bir süre bolup bolmadygy hakynda tahkik bir maglumat bolmadygy üçin başynda Bismillah ýazylmandyr. Hicretiň 9-njy ýylynda Hazreti Ebu Bekir haç emiri, haç ýolbaşçysy hökmüne taýin edildi ve musulmanlar hacca goýberilipdi. Bu süre inen wagty Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın emirlerini haçdaky insanlara tebliğ etmesi üçin Hazreti Ali'ni wezipelendirdi. Hazreti Ali haç kafilesine yetişen wagty Hazreti Ebu Bekir emir bolup geldiňmi ýa-da memur bolup geldiňmi diýip sorady. Hazreti Ali diňeje süräni Mekke'de hacılara tebliğ bilen memur bolup gelendigini bildirdi. Hazreti Ali bayramyň 1-nji güni Akabe jemresi ýanynda ayaga turup özüniň Peygamber aleyhissalatu vesselam tarapyndan gönderilen bir ilçi bildigini bildirdi. Peygamberimiz tarafından Müslümanlara gönderilen ilçiligini bildirdi ve bir hutbe okudy. Sonra bu sürenin başından 30 ýa-da 40-njy aýaty okap diýdi ki: 4 zady size tebliğ etmek bilen wezipelendirildim. 1. Bu ýyldan soň Käbe hiç bir müşrik ýakynlaşmaly däldir. 2. Hiç kim ýalamaç bolup Käbäni ziyaret etmeli däldir. 3. Müminden başgasy cennete girjek däldir. 4. Müşrik Käbileler tarapyndan bozulmamış anlaşma süresinin soňuna çelli ýörürlükde galjakdyr. Bera'atun minallahi ve rasulihi illellezine ahadtum minel müşrikin. Fesihu fil ardi arba'ata eşhurun ve alemu ennekum gayru mucizillah ve ennallaha muksil kafirin. Ve ezanen minallahi ve rasulihi ilen nasi yevmel haccil ekberu ennallaha beriun minel müşrikin ve rasuluhu. فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلا مدتهم إن الله يحب المتقين
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلكم إن الله غفور رحيم وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم واستقاموا لكم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليكم لا يركبوا فيكم إلا ولا ذمة يردونكم بأفواههم وتأبى قلوبكم وأكثركم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يركبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المهتدون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم لا يعلمون Daşlanıp kovulan şeytanın şerrinden Allah'a sığınýarym. Bu Allah'dan ve onun elçisinden özleri bilen şertnaga baglaşan ähli şärik koşanlara iň soňky duýduruşdur. Ey Allah şirk koşýanlar! Siz şu günden başlap 4 aýyň dowamında ýeriň ýüzünde isleýişiňiz ýaly gezip gidersiňiz. Şunu welin bilip goýun. Siz Allah'dan hiç haçan gaçyp gutulyp bilmersiňiz. Ve Allah kapırları rısva maskar eder. Beýik hac günü Allah'ın ve onun ilçisinin adından insanlara şunu iglan edin. Allah ve onun ilçisi Allah şärik koşýanlardan daşdyr. Elbette Allah şärik koşmaktan tövbe edip Allah'ın birligine umtylsaňyz bu sizin üçin haýyrlydyr. Siz Allah'ın elinden gutulmajakdygyňyzy gowy bilin. Kapırlara elhinç bir azap beriljekdigini habar ber. Emma özleri bilen şertnaga baglaşanyňyzdan soň şertleri dogry ýerine ýetiren we sizin garşyňyza duşmanlygyňyza kömek bermedik. Allah şärik koşanlar bu hökümüň daşyndadyrlar. Bular bilen şertnamanyň wagty gutarýança onuň şertlerini dogry berja edin. Allah özüne garşy gitmekden, ähdi peýmanyny bozmakdan saklanan takwa kişileri söýýändir. Haram, söwüş etmeklik gadagan aýlar geçen soň Allah şärik koşanlary nirede görseňiz, tutsaňyz öldürün. Olary tutup esir alın. Olaryň geçip biljek ähli geçelgelerini saklan. Eger tövbe edip namaz okap, zekat berseler, olary erkene goýberin. Taky Allah bağışlaýjydyr, rahim şefaatlidir. Eger Allah şärik koşanlaryň biri senden aman, himayet, pena sorasa, sen onuň haýyşyny kabul et. Goýal Allah'ın kelamyny, Kur'any dinlesin, pikirlensin. Soň gelişi ýaly ony howpsuz ýere uğrat. Çünkü olar bilmeýän kowumdyr. Näme Allah şärik koşanlaryň Allah we onuň ilçisi bilen baglanyşan ähdi peýmanlary barmy? Nädip bolsun, olar mudamy beren sözlerinden dänip ýörler ahyry. Mescidi Haramyň Käbäniň ýanynda baglaşan şertnamalaryňyz muňa girýän däldir. Olar sizin bilen dogry dürüst gatnaşykda bolsalar, sizem olar bilen dürüst bolun. Allah özüne garşy durmakdan, ähdi peýmany bozmakdan saklanan takwalary söýer. Hawa, heýde olaryň ähdi peýmany bolarmy? Eger sizden üstün geljekdiklerini bilseler, siz barada ne ähde, ne kasama, ne hakkuga eýererler. Dillerinde hamana sizin göwnüňizi alýan kişiler bolarlar. Kalpları bolsa size garşy ýirençden dogrudyr. Çünkü olaryň köpsi Allah'ın ýolundan daşlaran fasyklardyr.
Olar Allah'ın ayetlerini seherçi dünyevi behbil için sattılar. Şeydip Allah'ın yolundan insanları azlaştırdılar. Doğrudanam olar nehil ervet işler edýärler. Olar müminler babatda ne ähd peýmana, ne kasama, ne hakkuga eýerler. Olar şeýle azgyn kişilerdir. Muňa garamazdan kapyrlardan yüz öwürüp, toba edip, namaz okap, zekat berseler, olar sizin din doganlaryňyz bolarlar. Akyllaryny ulanyp pikirlenýän kişiler üçin biz ayetlerimizi dolu beýan ederiz. Ve in nekasu eymanihim min ba'di ahdihim feta'anu fi dinikum ve qatilu el-mettel kufri innekum la eymane lehum leallehum yentehun. Ela tuqatiluna qawmen nakasu eymanihim ve hemmu bil ihracir resuli ve hum beda'ukum evvela merrah tahşevnehum fallahu ehakku en tahşevuhu in kuntum mu'minin. Qatilukum yu'azibuhumullahu bi eydikum ve yuhsikum ve yansurkum aleykum ve yeşfi sudura kavmin mu'minin ve yushib qayza kulubikum ve yetubullahu ala men yeşâ vallahu alimun hakim. Em hasibtum en titraku velem ya lamillahullezine cahadu minkum velem yettehizu min dunillahi ve la resulihi ve la mu'minine veliyecek. Wallahu habirun bima ta'melun. Mekâne lil müşrikîne en ye'muru mesacidillahi şahidine ala enfusihim bil küfri. Ulaike habitate mâlehum ve finnârihum halidun. İnneme ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahiri ve ekames salate ve atez zekate ve lem yahşe illallah fe ase ulaike en yekunu minel muhtedin. Ec'altum şikayetel hacci ve imaratel mescidil harami kemen amene billahi vel yevmil ahiri ve cahede fissebilillahi la yestebune indallah vallahu la yehtil kavmez zalimin. Ellezine amenu ve haceru ve cahede fissebilillahi bi envalihim ve enfusihim azami derecetin indallah ve ulaike humul faizun. Muňa garamazdan kapyrlardan yüz öwürüp, toba edip, namaz okap, zekat berseler, onda olar sizin din doganlaryňyz bolarlar. Akyllaryny ulanyp pikirlenýän kişiler üçin biz ayetlerimizi doly beýan edýäris. Eger ılalaşykdan soň kasamlaryny bostalar, çelekem diniňize hüjüm etseler, onda bu niýetlerinden dänmeleri üçin kapyr kowmuň başlyklary bilen söweşin. Çünki olar kasamlaryna we ähd peýmanlaryna wepaly däldirler. Ähd peýmanlaryny we kasamlaryny bozup peýgamberi ýurdundan sürgün etmek üçin hereket eden bir kowum bilen söweşmekçi dälmeseniz, aslında söweşi ilk olaryň özleri başladylar. Siz olardan gorkýarsyňyzmy? Eger mömin bolsaňyz, Allahdan gorkmagyňyz has dogrusydyr. Olar bilen söweşiň. Allah sizin eliňiz bilen olary cezalandyrsyn. Olary ryswa maskara etsin. Olara garşy size ýardam berip, ýeňiş ýoluny açsyn. Möminleriň köňüllerini rahatlandyrsyn. Kalplaryna kinäni we öýkäni gidersin. Allah islanyny toba nesip etdirer. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Ýa-da siz Allah'ın sizin aranızdaky Allah'dan, peýgamberden we möminlerden başgasyny özlerine sırdaş edinmeýänleri yüze çıkarmazdan goýberlersiňiz öýtdiňizmi? Allah sizin edýän işleriňizden habardardyr. Allah şärik goşanlar özleriniň kapyrdyklaryna özleri şaýatgärler. Allah'ın meçitlerini gurmagy
münasip bolup bilmezler. Olaryň amallary batyldyr. Olar doguzy hodunda hemişelik galyrlar. Allah'ın mescitlerini, dini Allah ve ahirete iman ettiren, namazı doğru berca ediyen, zekat berýän ve Allah'dan başkadan gorkmayan müminler bina ederler. Yine olar dogry hak ýoly ýetmäge umydygardylar. Siz haja gelenlere su paýlamagy ve Mescidi Harama Käbe hyzmat etmegi, Allah ve ahiret gününe iman getirip Allah'ın ýoluna söwüşen müminin amaly bilen deň tutýarsyňyzmy? Allah ol zalymlar toparyny dogry ýola salmaz, arzularyna da ýetirmez. İman getirip hicret göç edenler mal mülkleri ve can tenleri bilen Allah'ın ýolunda söwüşenler elbette Allah'ın ýanynda has ýokary derejeleriň eýleridir ve haýyrly netije gazananlar hem şolardyr. Yübeşşiruhum rabbuhum bi rahmetin minhu ve ridvan ve cennetin lehum fiha na'imun mukim halidine fiha ebada innallaha indehu ecrun azim. Ya eyyühellezine aminu la tettehizu âbâyakum ve ihvânekum evliyâye in istihabbul küfre alel imani ve men yetevellâhum minkum fe ulaike humuz zalimun. Kul in كان أبائكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارات تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عائلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يداخلون قول الذين كفروا من قبل قتلهم الله أن يؤفكون. Özlerinin perverdigäri olara öz adyndan rahmet we hoşallyk içinde tükensiz nimetler bolan cennetlere buşlaýar. Olar şol cennetlerde hemişelik gararlar. Iň beýik sylagyň Allah'ın ýanyndadygy şeksiz hakykatdyr. Ey iman getirenler, eger imanyň dedegine küpür saýlap alýanlar, hatda kakaňyz we doganlaryňyz hem bolsa, olary dost we ýaran edinmeň. Sizin araňyzdan kim müminleri goýup olary dost tutunsa, onda olar zalymlaryň özleridir. Ey Muhammed sallallahu vesselam, sen olara aýt, eger kakalaryňyz, ogullaryňyz, doganlaryňyz, ýan ýoldaşlaryňyz, garyndaşlaryňyz derdekip gazanan emräňiz, ziýan çekerin öýdüp gorkýan söwdaňyz
gowanýan kaşaň jaýlaryňyz size Allah'dan ve onun ilgisinden, Allah'ın yolunda söweş etmekten has eziz ve gowy bolsa, onu Allah'ın emri gelýänçe garaşyň. Allah beýle pasyklar toparyna hak ýoly görkezmez, olary arzularyna da ýetirmez. Allah'ın size ençe söweş meýdanlaryna ýardam berendigi, Huneyn söweşinde de şeýle bolandygy bellidir. Şol gün sanyňyzyň artyklygy sizi buýsandyrypdy, ýöne ol size peýda bermändi. Daş döwrek näçe giňem bolsa, dünýä size dar göründi. Soň hem siz düşmany arkaňyza öwrüp gaçmaga başlapdyňyz. Soň Allah ilçisiniň we möminleriň üstüne rahatlyk berýän we özlerine bolan ynamy, rahmetini indirdi. Sizin gözüňize görünmeýän goşunlaryny ugladyp, şol kapyrlara elhenç azap beripdi. Ine kapyrlaryň jezasy budur. Şol söweşden soň Allah isläniň tobasyny kabul eder. Çünkü Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Ey iman getirenler! Allah şäherlik goşanlar özleriniň batyl inançlary sebäpli murdardyrlar, nejisdirler. Şonuň üçin olar bu ýyldan soň Mescidi Haramy, Käbe golaýlaşmasynlar. Eger garyp düşmekden heder etseňiz, Allah islese sizi öz bereketi bilen hasda baý eder. Çünkü Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Özlerine kitap berilenlerden Allah ve ahiret gününe iman getirmeyen, Allah'ın ve elçisinin haram edenlerini haram hasaplamayan, hak dini, din hükmünü kabul etmeyen kişilere karşı har zelil halda cizye baş salgydyny berýänçeler söweşin. Yahudiler Uzeyr peygamber Allah'ın oğludur diýdiler. Nasranlar hem İsa Mesih Allah'ın oğludur diýdiler. Bu nadanlaryň dillerine çolayan sözleridir. Olar bu sözleri bilen özlerinden öňki kapyrlara öýkünýärler. Allah olary helak etsin. Olar nädip hakdan batyla dänip bilýärler. İttihazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dinillahi vel Mesih ibn Meryem ve ma umri illa la ya'budu ilahan wahida la ilaha illa huve subhanahu amma yushrikun yuridun en yutfilu nurallahi bi afwahihim ve eyvallahu la illa en yutimma nurahu velev kerihel kafirin. Huvellezî ersele resûlehu bil huda ve dinil hakki liyuzhirahu aled-dîni kullihi velev kerihel müşrikîn. Ya eyyühellezîne âmenû inne kesîren minel ahbâri ve ruhbâni la ye'kulûne emvâlen nâsi bil bâtili ve yasuddûne en sebîlillâhi vellezîne يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى علينا في نار جهنم فتقطع به جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون İnne iddeteş şuhuri indallah 12 şehran fi kitabillahi yevme halaqas semavati vel arda minha erba'atun hurum zalike dinul qayyim fela tazlimu fihinne enfusikum ve qatilul müşrikine kaffeten kema yuqatilunakum kaffer ve وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ إِنَّمَا النَّسِيءُ زِيَادَةٌ فِي الْكُفْرِ يُضَلُّ بِهِ الَّذِينَ كَفَرُوا يُحِلُّونَهُ عَامًا وَيُحَرِّمُونَهُ عَامًا لِيُوَاطِئُوا عِدَّةَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ وَيُحِلُّوا مَا حَرَّمَ اللَّهُ زُيِّنَ لَهُمْ سُوءُ أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثقلتم إلى الأرض رضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفيروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تدوره شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصره فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها فجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Olar ahbarlaryny, ruhanlaryny, nasranlar hem ruhbanlaryny, monahlaryny we Meryem ogly İsa Mesihi Allah'dan başga her türlü meselede ihtiyarly perwerdigar edindiler. Ýogsa olara ýekete Hudaýa Allah ibadet etmekleri emir edilipdi. Ondan başga ibadata laýyk Hudaý ýokdur. Ol Allah olaryň şärik goşýan zatyndan päkdir. Olar Allah'ın nuruny üfläp söndürmek isleýärler. Allah bolsa kapyrlar halamasalar da öz nuruny, Kur'any we dini has ýagtylandyrmakdan başga zada razy bolmaz. Allah öz ilçisini bütün dinlerden üstün etmek üçin dogry ýol hemde hak din bilen iýerdi. Ony Allah şärik goşanlar halamasalar hem şeýle eder. Ey iman getirenler, dogrusy ahbarlaryň, Yahudilaryň we ruhbanlaryň, nasranlaryň köpsi insanlaryň mal mülkini haksyz ýollardan iýerler. Hemde insanlary Allah'ın ýolundan daşlaşdyrýarlar. Altyn gümüş ýygnap olary Allah ýoluna sarf etmeýänlere bolsa elhenç bir azabyň garaşýandygy barada habar ber. Ýygnalan bu altyn gümüşler dowjak odundan gyzdyrylyp, şolar bilen maňlaýlary, böwürleri we arkalary daglanjak gün olara ine sizin halkdan alyp özüňiz üçin ýygnan hazinalaryňyz, hany şol ýygnanlaryňyzyň azabyny çekin bakal diýler. Hakykatda Allah asmanlary we ýeri ýaradan gününde Allah'ın ýazgysyna Allah'ın ýazgysyna görä aýlaryň sany 12 bolup, olaryň döwlüsi söwüşmek gadagyn bolan haram aýlardyr. Inde bu dogry hasapdyr. Bu aýlarda Allah'ın goýan çäginden çykyp özüňize zulüm etmeň. Allah şärik goşanlar jem bolup siziň bilen nähili söwüşýän bolsalar, bu aýlara hormat goýup çekinip durmagyny sizem hem jem bolup olar bilen gazaply söwüşiň. Bilip goýun, Allah çäklere hormat goýup elbetlikden saklanan takwalar bilen biledir. Haram hormatlanýan aýlaryň ýerlerini ütgetmek kapyrlaryň betniýetli hereketlerindendir. Şeýle etmek bilen kapyrlar adaşýandyrlar. Allah'ın bellän haram aýlaryny deň getirmek üçin şol aýlary bir ýyl halal, bir ýyl haram diýip kabul edýärler we Allah'ın haram edenini halal hökmünde kabul edýärler. Olara bu erbet işleri gözel halda görkezildi. Allah kapyrlary kowmuny hergiz dogry ýola görükdirmez. Ey iman getirenler, size näme boldy?
Allah ýolunda söwüş çykyn diýip emir edilse, size agyr degýär. Ýa-da siz ahiretden yüz öwürüp dünýä ýaşaýyşyna kaýly boldunuzmy? Emma bilip goýun, dünýä ýaşaýyşynyň keypir lezzeti ahiretiň ýanynda ujypsyz zatdyr. Eger baryňyz söwüşe çykmasaňyz, Allah sizi aýlygynç bir azaby duçar eder we siziň ýeriňize başga bir kowum getirer. Siz söwüşe çykmazlyk bilen onuň dinine sähelçe-de ziýan berip bilmersiňiz. Taky Allahyň ähli zada güýji ýetýändir. Eger siz oňa peýgambere kömek etmeseňiz, Allahyň özü oňa kömek eder. Kapyrlar ony Mekkeden çykaranlarynda iki kişi bolup gowakda wagtlary ýoldaşyna howsala düşme, Allah bizim bilen biledir diýende Allah oňa kömek bermändiňmi? Netijede Allah onuň kalbyna arkaýynlyk, rahatlyk we ynam duýgusyny diňderdi. Hemde ony siziň görmeýän goşunyňyz perişteleri bilen goldady. Kapyrlaryň güýjüni bolsa pese gaçyrdy. Allahyň sözü, dini beýikdir. Çünki Allah gudratly güýçlidir, hikmet eýesidir. Sadakallahul azim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni eselike imanen daim ve eselike kalben haşi ve eselike ilmen nafi ve eselike sadıkı ve eselike dinen kayyime ve eselike afiyete min kulli beleyh ve eselike tamamel afiyet ve eselike devamel afiyet ve eselike şirkul afiyet ve eselike nârin nas. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminin sahibi rahmetke erhamer rahimin. Allah'ım ya Rabbi okumuş olan Enfal ve Tevbe surelerinin hasıl olan ayetleri şu mübarek Kadir gecesinde kabul eyle, kalplerimizdakini sen bilýärsiň, arzularymyzy sen bilýärsiň. Tamamanca bala çağlarymyza, maşgallarymyza gowuşup, zalim sultany aýyrmaklyk, kapyrlara garşy görüşmekligi, ýurdumyzyň içindäki zalimleri aýyrmaklygy we ýurdumyza şerigaty, adalaty, söýgü we mähri getirmekligi özüň bize müýesser eyle. Amin ya rabbil alamin. Elhamdülillahi rabbil alamin. El-Fatiha. Amin ya rabbil alamin. Birahmetike erhamer rahimin. Allah kabul eylesin eýildeşler dua edilerlerini. Nesip bolsa eýetir hem 3 sagatda ýene-de görüşmek umydy bilen ýene-de ýadymy salýas. Bärek Ramazan aýynyň 27-si, aprel aýynyň 16-sy. Sag bolun, Allah'a emanet bolun. Özüňize gowuş edin, ýagşy dilegde bolun. Allah kalpleri pek bolan, Allah'a şirk koşmayan bendeleri, takvalary bilen biledir. Olary hemişe gorajakdyr, hemişe de goldajakdyr zalim düşmana garşy. Hiç kaçan bundan gorkmaň, dine Allah'a iman edelim. Söwüş bolan ýagdaýynda da ýeňiş biziňkidir inşallah. Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun.